Paýbendî ber yek mezheb vacib est. Emma nezeriyê geyr-muqellidîn der în morid çîst? Tenha ba ehli sünnet bidûni mujtehidîni şîe icma munaqid nemîşebed diýipdir. Subhanallah, geň galmaly. Ýagny näme diýipdir bilýärsiňmi? Şuny aýtýar ki, eger ehli sünnet wel jemaatda o icma boljak bolsa, hetmin şigy doganlarymyzda ehli sünnet bilen bir bolmaly, ozam bir mesele hakynda icma bolmaly. Hop. Sen indi aňla, Şu şerti şu taýdan getirmeklikden şu Hudaýyň bendesi maksady näme? Derwagy sen zahyran şu metlebi Henefi mezhepden getirmeklik bilen şuny sen mesele ijmaýy küllen sen inkar etjek bolup başyňa goý. Ýani wada wagty ijma inkar edilse, ijma inkar edilse, 20 rekat tarawa ijma bolupdyr. Bu gürrüň sawulyp gitýär. Ondan soňra bärde bir mezhebe Paýbent bir mezhebe, dört mezhepden çykmany. Dört mezhebe ejma bolupdyr, ümmet şundan çykmaly däl diýip. Muny sen inkar etjek bolýarsyň. Ondan soňra Hilafeti Siddik razyýallahu anhu ümmetyň içinde şol äwwelki halyfa we dört halyfa yzlyn-yzlyn derejesi bar, mertebesi bar. Şuň hakynda ümmetde ejma bolugly. Sen gelip şu günki gün şuny inkar etjek bolýarsyň. Ondan soňra ýene bir mesele, şu gün talagy salasy diýip bir mesele bar bähs we mantagada. Wagtyky bir adam öz aýalyna üç tarap talak diýip, talak diýip aýtýar, dört mezhepde şuňa küllen talak boldy, düýbi kesildi, üzüldi, aýryldy diýýär. Iner ekem sen kelalaň ulakan-ulakan tagsyrlary menberden o Hudaýberdi kary hafizahullah menberden jan çakyp barahym ýalbaryp aýtýar. Olar ýeke şeý diýeli Henefi mezhepden çykygyly, sen o seniň ussatlaň we saňa meňzeş bolup duran adamlar şu gün ejmaýy meseleleri inkar edip Küllen şu meseleyi nikahda nagadar adamlar siz zyna mubtala ediň nauzubilla. De şu gelip sen meseleyi icmaýy inkar etmekligiň bu bir sada gürrüň däl. Ondan sonra da öde bir geň galmaly gürrüň de gözüňe döneýin. Köre belli gürrüň. Dört mezhep ehl sünnet we cemaatyň arasynda icma bolmaly bolanda, şyga doganlarymyz da gelip biziň gapdalymyzda durmaly bolsa, sen aýt, Mezhebi şia owal abarahim ol abaýly yslamdaky bärde dört mezhep döräpdir oky küllen ýok. Sahabalaň arasyndaky bijre gürrüň ýok aslen. Hop gelipde bärde onda näme mesele ejma bolmaly onda? Şyga doganlarymyz biziň gapdalymyzda gelip durmaly bolsa heý. 20 kat tarawa ejma bolmalymy? Talagy salasa ejma bolmalymy? Halafaty siddiga ejma bolmalymy? Kuranyň siddigiň wagtynda ýygnananlygyna ejma bolmalymy? Näme ejma bolmaly? Allah Taala seni hidaýat etsin ýani wagan sen şu aýtýan kepleň malahym şyň yzynda porsyp ýatan keple bar musulman dogan sen bir zatlaň yzyna düşüp ýärsiň bir ýoly sen şu günki tutunyp dursuň ki küllen ehli sünnet wel jemaat küllen mezhep küllen usuly esli yslamy sen musulman dogan alyp barýan tersden Allah Taala seni hidaýat etsin.